Bu yörelgeler sizi hemişelik kardılardan ve pul yetmezçiliginden halas eder. Anha birden niredendir elinize 20.000 manat pul düşündüğünü göz önüne getireliyim. Şeydivem durmuşuňyzdaki ähli problemalaryňyz çözüldi. Ýaşaýyşyňyzam diýsen gowulaşdy. Has gyzykly boldy diýelim. Aslında bu pullar size ve ykbalyňyza gowy täsir etmez. Sebäbi girdejiňizi nädip dolandyrmalydygyny bilmeseňiz, näçerek puluňyzyň bolmagy möhüm däl. Olar gaty çalp tuturar ve netijede uly kynçylyklary hem getirip biler. Bu videoda men puluňyzy nädip dolandyrmalydygyňyzy, kreditlary nädip dogry almalydygyňyzy we häzirki wagtda kardylaryňyz bar bolsa, nädip tölemelidiňiz barada ädim algoritm bererim. İlkinci esasy ýörelge girdejileri we çykdajilar hasaba almakdyr. Ýagny näçerek gazanandyňyzy we nädip gazanandyňyzy, näçerek sarp edendiňizi we nämelere harçlandyňyzy ýazmaly. Has gowsy ýeterlikli jikmejiklikde. Hawa munyň içi gysgynçdygyny bilýärin we bu hakda eýem ençemegedek eşidendiňizden bilýärin. Ýöne bu dostlarym size hakyky kömek eder. Sebäbi büdjetiňizdaky goşak ýerleri tapmagy mümkinçilik berer. Muny etmezden siz girdejiňiziň nirelerde ýogulandygyny hiç wagt dolu bilmersiňiz. Dogrusy men biderek hiç sada sarp etmeýärin. Üýtgeşik bir zadam edinmedim diýersiňiz. Ýöne aýyň ahyrynda pul ýok. Ýadan bolsaňyz eýsem, siziň öňüňizde ähli sanlar we sana bolar. Şeýdip büdjetiňiziň goşak taraplaryny tapyp düzeltip bilersiňiz. Her kimiň goşak tarapy bar. Bu ýerde berhiz bilen meňzeşlik görüp biler. Mysal üçin, hünärmenler näme üçin kaloriýany sanamagy maslahat berýärler. Sebäbi adam iýen zadyny ýazga alýar. Akşam, günüň dowamında hiç zat iýmedim diýen ýaly görünýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde agramyň ýen artypdyr. Edil şu ýerde hem şeýle. Döwlet işinde işleýän bolsaňyz, ýa-da kapdaldan peýdaly işiňiz bar bolsa, ýa-da aýlaňyzy aýda 2 bölüp alýan bolsaňyz, girdejiňize gözekçilik etmek kyn bolup biler. Durmuşda näçerek gazanýandyklaryny anyk bilmeýän we şoňa görä-de näçerek sarp edýändiklerini bilmeýän we büdjeti umuman dolu bulaşyk adamlara köp duş gelýär. Meniň näme hakda gürleýändigimi düşünen bolsaňyz, şu video like basaýyn. Ýöne maşgala büdjetini dolandyrmagy bilmeýän ýakynlaryňyz bar bolsa, olaram hemişe karda ýaşaýan bolsalar we siz olara kömek etmek isleseňiz, ýöne gürleşmek netije bermeýän bolsa, onda şu videonu olara görkezdiň. Köpler henizem, dogry, ýöne aýlygym bary ýogy 2-3 miň manat bolsa, bu köpükleriň nämesini ýazjak diýip soraýandyr. Beýle az girdejili büdjeti ýazmak has hem möhümdir. Girdeji näçe az boldugyça, onu şonça-da takyk ýazmak we her 5-10 manadam gözekçilikde saklamak şonça-da zerurdyr. Şeýle hem çykdajilaryňyzy we bergileriňizi iň bolmanda ýyl içinde meýilleşdirmek gaty möhümdir. Öňünden oturup ýakyn wagtda haýsy uly tölekleriň boljakdygyny ýazyp, olar üçin pul ýygnamalydygyny meýilleşdirseňiz, bu amatly bolar. Meselem, gyş eşiklerini gyssagly edinmeli. Siz bolsa, eýýäm aýlaňyz aldyňyz we baryny sarp etdiňiz. Netijede gaýda gaýmalaşyp başlaýar. Meýilleşdiriliş çemeleşmesi bolsa, bu zatlardan gaça durmaga mümkinçilik berer. Möhüm çykdaýjylar üçin zerur mukdarda öňünden pul ýygnap goýmaly. Öňkü maslahatlardan gelip çykýan indiki mesele. Häzirki çykdaýjylar üçin kard almazlyk gaty möhümdir. Ýagny käbir esasy zatlar üçin, kommunal hyzmatlar üçin, iýmediňiz üçin ýeterlik girdejiňiz ýok bolsa, bagyşlaň. Ýöne bu ýagdaýdan çykmagyň ýeketek ýoly köprek gazanyp başlamak. Sebäbi, meselem iýmitden bokurdagyny gysyp başlasaňyz, bu saglygyňyza täsir eder. Bu geljekde saglygyňyzdy ketmäge has köp çykdaýjylar hem talap eder.
Her yerden kard alıp başlasanız, soňunda buların nämeleri getirjekdigi ählimizde belli. Aýlyk haklary we dürli karzlar bilen bir näçe ay başyňyzy çarap ýörersiňizem diýeli. Ýöne birden garaşylmadyk bir ýagdaý ýüze çykaýsa, mysal üçin Hudaý saklasyn, kesel boldun ýa-da aýlygyň gijikdirildi, ýa-da pul akymyny bodýan şoňa meňdeş bir zat ýüze çyksa, özüňi uly problemady duýarsyň. Puluň ýok, karzlaryňyz köp. Olar gar toğulugy ýaly gitdigiçe ululup başlaýar. Ýa-da tersine, durnukly işiňiz bar, hemme zat gowy ýaly. Hatta büdjetiňizi nädip dolandyrmaldygyny öwrendiňiz. Ýöne şol bir wagtyň özünde pul bayragy atly betbahtlyk başymyza iýindi diýelim. Munuň bilen näme etmeli? Näme üçin pul bayragyna betbahtlyk diýärin? Sebäbi köplenç adamlaryň köpüsi onu gelşi ýaly duşundan geçirip goýberýärler. Bolýarla, bu aňsat gelen pul, onu aňsatlyk bilen soğup goýbereýin. Indi bu pullaryň hemmesini hedilme sarp etjek we özümi razy etjek. Men muňa munasip. Elbetde özüňizi hökmän begendirmäge munasipsiňiz. Emma bularyň hemmesini däl, diňe bir bölegini. Gelin galyn pullary bank goýumuna goýulyň. Dollar, gymmatly metallar ýa-da başga bir zat satyn alalyň. Umuman mümkin boldukça ýygnap göreliň we bu puly tygşytlalyň. Şeýlelik bilen maýa goýum mowdugyna aňsatlyk bilen çemeleşdik. Hawa, töweregiňizdekilerin hemmesi maýa goýmak bilen gyzyklanýar. Ýöne şol bir wagtyň özünde de tanaýanlaryňyzyň arasynda mundan baýan ýok ýaly. Maýa goýumyňyza uzak möhletleýin çemeleşmeli. Ýagny ertir haýsydyr birimiziň uly söwdegar ýa-da baýdan ýaly milliarder bolup oýunmajagymyz belli zat. Ýöne biziň wezipämiz gaty ýöneköy. Gün-günden, ay-aýdan, ýyl-ýyldan dogry ädim ädip, eýýäm toplan puluňyz siziň üçin işläp başlamagyny gazanmagyňyza alyp barjak bu kiçijik ädimleri ýygyderli ediň. Ýagny näçe köp pul toplasaň, bu size şonça-da gyzyklanma getirir. Bu gyzyklanma size pul hem getirir. Wagtyň geçmegi bilen özüňize minnetdar bolarsyňyz. Sebäbi az mukdardaky pul bilen hem gowy girdeje alyp başlarsyňyz. Akylly maýa goýmak üçin ýygyderli öwrenmeli we bu köpler üçin esasy maliýe sowatlygynyň ýörelgelerinden biridir. Gynansa gam vatandaşlarymyzyň köpsiniň pikirlenişi şeýle. Men ykdysadyýat hakda hiç zada düşünemok. Täzelikleri, habarlary göremok. Olarda diňe korkunç wakalar bar we umuman bu zatlaryň hiç biri meni gyzyklandyranok. Men öz öýümde aýlygymy aldym, hemmesini harçladym. Goý ykdysadyýetçiler özlerini umuman maňa düşünüksiz hereketlerini edibersinler. Beýdip ýaşamak mümkin däl. Sebäbi biziň hemmämiz umumy maliýe ulgamynda ýaşaýar we bu gutulgusuzdur. Sizde iki ýol bar. Birincisi, bu ulgamyň sizi jyýykdan geçirmegine we iýmegine ýol berseňiz we ölmez öde durmuşyňyzy dowam etdirseňiz. We ikinji çykalga, bu ulgamy ulanmagy öwrenseňiz we ondan iň ýokary peýdany alsaňyz. Elbetde ikinji ýoly saýlamaly diýip pikir edýärin. Sebäbi biz maýa goýumlar, banklar we olaryň getirýän gyzyklanmalary dünýäsinde ýaşaýar. Pullaryňyzyň size pul gazanmagy mümkinçilik berýän dünýäsinde. Munuň üçin ka halatda öýden çykmanam hereket edip bilersiňiz. Kompýuter kelläňiz we iki eliňiz we başga hiç zat gerek däl. Elbetde hünärli maýa goýuju bolmasaňyzam, başardyňyzdan bu mümkinçiliklerden peýdalanmalysyňyz. Indiki maslahatym qarz bermäň we haýyr tahawat işlerini alyp barmaň. Bu bir hili jedelli ýaly eşdilýär. Kömege mätäç bir dostum bar bolsa, betbagyt pişikler we syrkaw çagalar hem bar. Näme üçin men olara kömek edip bilemok? Uçorda bir gezek uçup gören bolsaňyz, uçorman işgäriniň görkezmeleri ýadyňyzda bolsa gerek. Uçorda näsazlyk ýüze çyksa, kislorod maskasyny nädip ulanmaly? Ilk onu özüňe,
Soň bolsa ýanyň bilen uçýan çağa geydirmeli. Bu tejribe finansda da bolmaly gaty möhüm ýörelgi. Ýagny siziň wezipeňiz ilki özüňize maddi taýdan kömek etmekdir. Soňra gazanan puluňyzy haýyr tahawata bermek ýa-da dostlaryňyza qarz bermek isleseňiz ulanyň. Näme üçin beýle? Garas seredin. Hiç artykmaz sadyňyz ýok bolsa we bu maýda çüýdeler hem paýlap başlanyňyzda siz hiç hili maddi taýdan ösmeýärsiňiz. Mundan başga-da siziň kömek edýän gurşagyňyz hem özlerini arkaýynçylykda duýar. Olarda ilmidama maňa kömek etseler, men näme üçin bir zat etmeli diýen düşünje ornar. Ösüp başlasaňyz we bu maliýe maskasyny ilki bilen özüňize ulanyp başlasaňyz, soňrak başga adamlara kömek edip biljek puluňyz bolar we bu ulgam has täsirli işler. Ýene iň soňky ýöne şeýle de bolsa gaty möhüm maslahat, qarzlar we kreditler barady. Köplenç maliýe adamlarynyň köpüsi qarzlaryň düýbünden ziýanlydygyny aýdýarlar. Siz olary asla almaly dälsiňiz. Olardan gaça durmaly. Umuman belki de şeýledir. Ýöne bu diňe bölekleýin dogrudur. Bu ahlak taýdan durnuksuz, tertip düzgünü bolmadyk we maliýe sowatlylygy bilen iş salışmak islemeýän adamlar üçin şeýle. Hawa beýle adamlar üçin qarzlar we kreditler erbet we olardan gaça durmaly. Başga galalar üçin kreditler bu gowy iş guraly. Onu dogry dolandyrsaňyz. Iň gowsy qarzy dogry alanymyzda olardan işlejek peýdamyz qarz stavkasynyň has ýokary bolsa, pulumyzyň qarzdaki göterimlerini doly ýapýan, şeýle hem üstüne bir näçe mukdarda pul gazansak, özümize çöremiziň üstüne meskejik hem gazanyp bilersiz. Bu ýagdaýda qarzlar gaty gowy. Olar size maddi taýdan has çalt ösmäge mümkinçilik berýär. Telekeçiliňizi we şahsy hojalygyňyzy ösdürmäge mümkinçilik berýär. Olary gozgulmaýan emlak satyn almak üçin hem ulanyp bilersiňiz. Bu ýerde hiç haçan kelläňiziň üstünden bökmezlik gaty möhümdir. Siziň ýuwaş-ýuwaşdan hereket etmelidiňiz barada aýdýaryn. Bank qarzy bilen bir otogly kwartira satyn aldyk diýelim. Onu hem töledik, ipotekany wagtynyň öň ýapdyk. Soňra ony 2 otogly kwartira çalyşyp giňeltdiňiz. Maşgalada çağa tany köpeldi diýelim. Endi siz 3 otogly jaý satyn alarsyňyz we şoňa meňdeşler. Wagtyň geçmegi bilen çağalar uloldy. Durmuş gurup bölek çykdylar diýelim. Onda siz tersine hereket etmelisiňiz. Çykdyjylar azaltmak, mysal üçin kommunal hyzmatlaryna tölegleri azaltmak üçin özüňizde has oňoýly ýaşaýyş jaýyny edinmeli. Hemişe maddi taýdan wagt bilen bileg adam basmak we häzirki wezipeleriňize laýyk gelýän şol mali hereketlerini etmek gaty möhümdir. Videomu halap, like goýjaklary, tesvir ýazjaklary we kanalyma agza bolanlary öňünden sag bolay diýaryn. Şeýle videolary näçe köp adam tomoşa etse, şonça da maddi taýdan sowatly ilatymyz artar diýip umyt edýärin. Bularyň hemmesi halkymyzyň has awadanlaşmagyna täsir eder. Bir söz bilen aýdanymyzda bilelikde ýurdumyzyň ykdysadyýatyny bir näme berkider. Sag boluň dostlar we hemmäňize maddi ösüş ýolunda üstünlik arzuw edýärin.